Oh. Al, Süleyman. Yani Meret toğun şelik gitti. O görgülünni günne vatnap diyor. Vay hasaplaşacak olsam, keyin araşmalı mı? Sürgün. Ben onu düşündürüp ayttım ha, ulağın tek alacak geldi. Uy, o ne için? Yani en uloğun bir kem mami. Yok, kim yok Sürgün. Yöne kâkile kömök etmen olacak. Ulağı son atağım olur. Bu niye bolmayatın Süleyman? Kâkilin aradasını etmek bir de kalmanmıra. Tüyleme kâkilin yurcularım, gaynağalaram yetik. Yediversinler aradasını. Çıkan etçiyden daş deyiptirler. Burlu dayınını, çeksin şu ocaktan ayağını. Edem kömök etsek artık maçlık etmez. Biri daha şürek var mı? Doğulcu mu abi? Onunla düşünmeyenle Süleyman. Yönü menem yağdayımız vaka çaltırak ulağımın esim geliyedi. Giden yerimize ulağı olacak desimiz geliyedi. Sürgün. Kaçar mıyken gidecek yerin ulaksı uğrattu. Ondan sonra yol uğrunu bilen adamlar, üvetim diyen adamlar ha. Men ona bilen. Yönü men öz ulağımıza esim geliyedi Süleyman. Görüyen öyle Sürgün. Sen bana düşünecek gel öyle. Yok Süleyman. Men sana katı o düşünyen. Madama da düşünyedim. Yönü yine sen bana düşünesin gelen nokta. Vah kıydım, size ne oldu can kıydım. Göz oldu mu, dil oldu mu? Hulyancak eve dücüyce olup yasas gördün de. Vay yecemi. Göz dinlemiş dedim bu yerde. Bu zatlan eklikne Süleyman'ın gözü bu nekke? Oy! Onlara uliydin silat gören adamları. Gelini sen şoluydu ödüme orunu tapmadın mı? Kim anar şoma? Yecemi, aydiyan zadını. İndi senem diymek şolun tarafına dahi. Diymek, men şoluydu, sözüm söz değerler şeylemeyece. Asla men şoluydu, ornum kim he? Kim? Hanay kıydım, giyev seni urdu mu? Ya caydan çıkarıp kovdu mu? Bu imeğe hor edip, hostarlana zar ettim seni. Vah men bilyen ne? Sen şu iki garrıyı yük görüyorsun. Olori edil ön ene tangan vurgun. Olardan sen asla da git tapmarsın. Ece, ayarlığınım deyip köküne var. Dine şol ayarlığının fikrini diyerim. Men fikrimi ya da öz çağaların fikrini eden o var Ece. Bakanam şu. Giyev akıllıysa ediptir. Adamçılık eden çiğnem sen oncan olacak oldun mu? Beyle dongurak olmadılar kıydım. Sürgün. Dip düştürük etme de. Olmanı yarın beri ayarı. Birin varlık dursa kovdu hele. Beni etin gurunu degesi bilen o. Yok Süleyman, menimle sözüm dönem fikrim dönem değermeye. Şolul o kapıda keterip durmasa menimle iyi canmaya. Sürgün. Kâkil min yekece ayarlı olur. On benden başka poslar var mı diyeme? O ne hil hostar yokmuş onun. Tüyleme kaptalına direkt duran yollaş hostar değermişim mi? Ya olmasa dağ yalı yurcudur gaynağaları hostar değermişim mi? On sonra çıkan uyda hostar olmak sana varmandır. Tüyleme. Hostar yetuğum. Sürgün. Kâkilkin öz başına cay vurun orayı. Olurun kömöge diyarlar. Yören cay için uluplu gerek ya. Ne eminni? Sen şu doğrun deyip buluydu men isleyen bolmaz mı? Men ehli yığınancağımı sen şol yeka doğruna verip teğe cayını salınıp bolyança, teğeğin bergisinden çıkyançalar karışıp yürmülmüşüm mi? Mınengden ha gep bolmaya Süleyman. Oraya böyle ikimiz düşünüş bilmedik. Bir kısım akıl yetilersin. Yöre men doğuncu bu kömögedeyim. Ol kömöge mehteç. Düşünüyen sen uykulak görme. İkimiz de yeni düşmez.
Şeýle masal. Beýle bolýan bolsa, bar ekitde bersene şo puly. Belki o pullaň az bolýan bolsa, maňa beren gyzyrlaryny satyp berersiň ýa-mı? Maňa sen zadyň gerek geldi. Men al, bolmanda men sen üçin kimmişim he? Men sen üçin kimmişim? Bir ýat kişi men sen üçin. Sülgün. Ecem tandırda bişirdi çörek, çöreklerini neydi gerek. Benim üçün Ecem bişirýär käte kırkı. Güldü kırmızı. Vah balacığım, ağrı yollu horlu naydı da. Uyuyorsa da kömük edesi geliyor. Oğlum neymi, bolu vereceğim diye seni. Oğlum, şu ulu ulen barzat çödüryen varsa, Allah değil oğlum. Bir yağdayı olur. Beytiş pervaydan bir yana bakışıp görmen. Ece, bilýän, bu oluşumuz bir hil gelişiksiz. Ýöne käkli uşmat kömek gerek. Inni onu da jaý tarap aýra çykary wagty boldy. Men kömek berem, bolmana Ece. Sülgüniň bu arşy gaty göwnüme ýaranmak. Hey oğlum, özümki canımdan öter, özümki yanımdan diktirler. Özümki diýse göwnüň ağırsagyny menem bilýän balam. Käkligim öz başyny satar, zaý dip maskalaryň bolma balam. Özünden utanma tamam. Özünden utan diyen söýdem madyr Ece. Sülgün düşünse öz borçuna utanmaly. Gelininden öýkü etme balam. Öýkän soň ýigrense ýaýanlar. Gowsy akylyma ulagas balam. Bahanas şol ulaw bolsa, al balam, al. Näme? Ulaw bilen barat çöldür ödýän Ece. Bu ulaw diýer, ýene bir zat diýer. Vah oğlum, oğulluğa canıma yağıdır yağı. Yağsız dünýäni nädeýin dağı dipdirler. Şunu aýdanlaram bilip aýdypdyrlar hala. Salam ýene-çe. Salam käkli. Salam aýdymjan, gowmy? Uý genne-çe. Daşarda durman, öýe giräýmeli keniňize. Ay bolýala käkli, öýe girip oturmana wagtym ýok. Men sen ýanyňa gepleşmek üçin geldim. Käkli, özüň bilýän. İki sany garry bile çağalara teretmek bize daňsat däl. Şoň üçin sen birini Süleýmana asatşmaň betedäýsen näde? Uý genne-çe. Bu näme diýdiň boldy? Näme diýdiň boldy diýip men siräň bolmasana käkli. Sen näme diýäňmi özüň gowy düşünýärmi? Näme Süleýmanyň artyk güni barmy? Aňyrsyna bir zat atsa, derrew dilemek bilen ol berýärmi? Genne-çe. Diliň diýän zadyny gulagyň bir eşitýärmi? Men Süleýmanyň näme dilepdirim? Uy, o nähili? Pul dilepdiň. Pul? Menmi? Jaý gurunjak bolýar. Pul ýetirbilen mokdypdyň. Menmi genne-çe? Men Süleýmanyň zat dilämok. On soňam Onsoňam käklikçan. Size gerek pul, maňa da gerek. Gaýnagalan, ýurjulaň bar atyk ölemi. Istinler de. Nämin? Sen jaýl etmek bile gal. Wah genne-çe. Agamjan kömek etjek bolanyrda. Beýle kömegi öz çağalar nessin käklik. Onsoňam käklik. Gyýyn maşgala bir öýünden çykyp gaýdansaň. Alar yetmedi. Diňe sizin isleňiz bolup durmalymy? Bizde de gowunma, arzu wa, umyt bar. Meňe bulak ednesim gelýär. Görüp oturýarsyň. Gapyda hey ulak söýdüň barmy şu? Käklik. Eger ağaň agdy bir ýaşamagyny isleýän bolsaň, gowsy eliňem çek, diliňem çek. Genne-çe. Maňa siziň hem agam, oňam kömek eden gerek däl. Siz bagtly ýaşasaňyz bolýar. Jaýam nesibeli bolar da. Bolýar. Onda gel gowsy gepleşelim. Eger birden ağaň pul getiräýse, alt galayma bolýarmy? Kömek etjek diýse de göwnüň bölüp oturmagy. Şeýsen, saňa da gowy bolar, bize de gowy bolar barlaça. Bolýarmy?
Ecemine şunu dayın eline koşur dedi. Bu näme? Bilemok day. Mene açmam görmedim. Özüme değişli bolmasa açmayan amen. Ecem hiç kime görkezme dedi. Dine dayına ver dedi. Näme üçin muny ejen ýygyny berip goýberdi? Näme boldy? Day, dün siz koyup kayttınız Ecem'e verdim. Menem verdim. Dün Ecem'em elime verdi, dayına verdi. Mene bilemok day. Day, mene kıssanen gidivereceğim. Bolýa ýa, bolýa. Sportdan galma. Mamama salam ayt olup bar yadi. Bolýa. Howa. Ay tere çıkan matan gördün mü gayet? Yaman oğudan ekenne. Ol gün Ceren'in evinde gördüm. Howa loğurda aftur gayet. Howa. Dokma kerhanamı döndürýärmiş. Agayet, şu tere gülüne menem özüme alınmasam incelmeýän indi. Howa. Yokla. Süleyman'la hinidem gürleşem oğa. Yok. Doğrudağı şeyle de bir zat gomy. Şu maşini te alıp hulimy da getirýänçe gürleşek gelem, yaraşak gelem. Agay, şoň şo gyýjyksy bara iş boldy Davide. Bir gepe düşmez zat ekenne. Bolmasa öýüne bar düşünürüm aýtdym, bize adar bermindi. Artık sana bererýär pulumuz ýok diýdim. Şonu da düşünen oğa meni endi näme etjekmen bilemok. Ay, görbermeli borda. Yok yok. Men aýtýana yaraşak geldi. Salam Enes Ece. Salam, olmaz kalcan. Ecem öýde mi? O jayda. Şeyde mi? Enes Ece, Ecem din ağladı. Uy, näme üçin, näme bolýar kalcan? Ay goğununu dediler. Kim gögünni degdi, hanay? Dün tulgun aydemelli. Ha Süleyman dayım gelini var ya. Hawa. Ecem'e bir dattara dedi. Näme diýdi? Zay için doğumdan pul dileme dedi. Näme diýdin? Gelnicem kimden pul diläpdir? Yok o Ecem hiç kimden pul dilemedi. Yana tulgun aydem diye Süleyman dayımdan pul dilemedi ya. Anam. Ben doğru düşünmedim. Dayım giden sonra Ecem kayana ağladı. Ha, bolýa düşündüm. Ýörani, Ecem ýanına barady. Sana näme bolýar Sülgün? Näme bolarmyşym? Işladım onu. Görüňden gelsene. Näme üçin ejem ýany ýüzüň sallaýar? Onsoň käkeliň göwnüne näme üçin degdin? Näme üçin oň ýüregine owat bassyn? Näme edipdir owat basar ýaly? Pul sorma diýmem näme? Näde aýdyp bildim? Menem samsyk däl. Ýene oğul kömek etjek diýip bar ýynaja pulumy berjek bolýarmyda? Sülgün, hetdim bil. Şolara ýene bir zat diýsem, ýüzüň sypaman. Bolmana sypap görmüm. Duluna geçirýänçä men bar körüne batyrdım. İsleýän özüm üçin kanuna döndürdüm. Haýsy isleň bolmagyň agly. Onu özüm gowy diýme. Men şu löýde sözüm hiç ýermeyem. Sen bar aladam dogunu. Ejeňim diýne oğlum gelnim diýse de. Gyýyny menden has iyi görýär. Ne bilmeýändir ne diýem. Beýle diýen olsa, sebäbi bardyr. Hormatam. Hormat bilen gadyryny ýandyr. Bar aradan şu ulug bolsa, ýeti gapyňy keseler. Bir göwnüm ýykansaň ulogyny näme diýin? Başma ýapaýyn. Peşeden pil ýasa, ihlasymdy ýere çalyp ýörmeň agray bolsa, gözel göwnüm. Gelnece o zatlar üçün ýüregiň agyryp oturma, her kim seni düşünür. Göwnüme alamakla ýöne onu da insan ýüregiň agyrýar. Jaýyň aladas bilen şu günler näme edip näme goýandan bilemok. Elnececan,
Sen nämen aladatyn edýän? Goý ağamjan aladatyn etsen. Gelin aljak bilen jaý gurunjaga Allah ýetirýän, nisip bolsa şarňylatdyran jaýly bolarsyň. Aýdanyň ýetin eneşan. Ýöne kän çykdaýjyger. Çağalar bilen kän ýygnaban bilmedim. Wah, gelnejen jan, taňa döneýin. Sen madama şeýlede, şu wagt içinde 2 ýurjyň öýerjek bolup algadyňa, şuleýe gelip mähir berdiňa. Biz näme? Bu hyzmatlary bilmeýändir diýýärmi? Ýokla eneşan. Men näme edipdirin? Baryny agyň etdi. Men ýöne bir Gelneje ağamyň ýanyna golp boldyňyz. Indi bilen bäriňizden seredip oturup bilmersen, onsagam ağalarymam, jiglerimem ýerli ýerden size kömek etjek bolup atýarlar. Menin ha ýollaşym bilen maslahatlaşyp ýygnap oturan pulumy da getirdim. Al gelneje. Oy, eneşan. Näme üçin? Jaýyňa da bizden goşup bolsun diýip getirdim. Wah, eneşan. Siz bir azara galmalyla. Azar bolmaz gençe al nesip etsin. Ağam can jaý gurana kömek etmese kaçan edeli. Al gelneje. Az görmegençe ýene kömek eder. Sen edenin ýaryny gaýtaryp bilsegem razy. Eneşan. Sen meni hem beğenirdiň hem utanırdyň. Utanma gelneje al nesip etsin. Razy bolsaň bolýa gelneje. Razyla. Görjeňiz gowy bolsun. Gelneje hiç sadyň aladatyn etme. Ýetimjan. Senem bir aram gelip bir halymdan habar tutup durmala. Oy. Näme boldy? Ýüzüňden naqar ýaýaly. Owa. Mine haly ýadady minneje. Nämeden ýadadyň? Öýümüz madama mihman. Gadananyň mihmana ýygnanyňam dogana berip bermeli bolmada ýeje. Bize minne ulog edinmeli. Özüň görüp dursaňa ikiň birine ulog bar. Biz ortamda dama piyada, gidýän ýermede piyada gitmeli bolýar. Gapdalmadan wazlaşyp maşyny geçişip durlar, biz ortamda dama piyada. Senemin neje men diýänleme hä diýip men tarapym tutay. Bir aram gelende ýollaşmyň ýanyna, gaýlanmyň ýanyna men bir zat diýende hä diýip tarapym tutaýmalla. Menem sen jana jan gyýdyň aýeje. Hay hawa daýdym. Men eje bolamsoň sen telek işleňe däl ýanna. Gyýdym. Gelen mihmana ýüz turşatsaň, dogonundan zadyňy ısgansaň, o saňa berýär nädip berýärkä? Ýigit üçin dünýäde ýekece bir utuş wadyr gyýdym. Olam ýan ýollaşyň bilen ýürekdes bolmagydyr. Erkek adama gyýdym, şondan uly bagyt ýokdur. Öý etýänem, onda gatýanem aýal masgaladyr gyýdym. Alaja çay içip otur. Gyýdym. Sen diňleseň, men saňa bir rowaýat aýdyp bereyim. Gadymy ýamda bir ýigit öýlenenmiş. Ol oglan şeýle bir mihman söýer, şeýle bir sahy eken. Ýöne öýlenen unnen eýlek oň aýaly oňa şert goýupdyr. Şundan şeýlek öýe mihman gelmesin, özüm sahylygyny goý diýip tawsyrypdyr. Ay oglan näme? Agzybirlik üçin aýalyny bolýa diýipdir. Ine günleriň birine bulan öýüniň deňinden bir söwda kerwen düşläpdir. Ynha ýanky oglan ýigit görse, özüne bir wagt şeýle gowy kömek eden dosty bar eken. Wah, oglan pahyr. Näler dostuny öýüne çagyrjakmys bolyn, aýalyndan çekinýämis. Onuň ýanky oglan, dostum, sen birazajyk sabr et, men häzir gelýän diýip öýüne gidipdir. Öýüne girip aýalyna